Ütüye günden oğlar, bugün bege öňleri wanna aksamytyn gatylyk byt. Bir karandas gyhyl, iki karandas aragas wanna gyhyl. Üç karandas gyhyl, aragas, kallan kök. Dört karandas ot kök, aragas, gyhyl, kallan kök. Beş karandas korичневай, gyhyl, kallan kök, aragas, ot kök. Bilegin bu bege bu öňlerinden tuhanamyt. Uruhy doktaq bitse bolar. Bir, iki, üç, dört, beş. Uruhydan sagalyp gyhyl, aragas, kallan kök karandaslarından tuhanamyt bege jereken oyulak jeýlerin ortuğu bot. Uruhydan baraň etmeýäkä, ýtaryn, pakalaryn.